Agır atletika boýunça ýetginjeklerin we ýaşlaryň arasynda Katarda geçirilen Aziýa çempionatynda türgöllerimiz medallaryn 28-ini eýlemek başardylar. Olaryň 11-si altyn, 8-si kümüş, 9-sy birinji medallardyr. Ýaşlaryň arasynda 87 kilogram agramda çykyş eden Enemjan Rustamowa tilterläp götürmekde 103, itekläp götürmekde 135 kilogramy galdyryp, umumlukda götüren agramy 238 kilograma deň bolup, netijelerin 3-si boýunça altyn medal eýledi. Ýaşlaryň arasynda 102 kilogram agramda çykyş eden Şahsatbek Mätýakubow tilterläp götürmekde 177, itekläp götürmekde 219 kilogramy galdyryp, umumlukda götüren agramy 396 deň bolup, netijelerin 3-si boýunça altyn medal gazandy. Mätýakubow itekläp götürmekde 219 kilogram galdyryp we umumlukda jemlen 396 kilogram agram bilen ýaşlaryň arasynda dünýä rekordyny täzeledi. Geljegine uly umyt bildirilýän iki türgenimizin ähli görnüşde ýeňji bolmagy aýratyn gowandyrjydyr. 20 döwletden 237 türgeniň gatnaşan Aziýa çempionatynda Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutynyň taliplaryndan paýtagtymyzdaky Olimp Orta Sport, Aşgabat şäheriniň 104-nji, Balkan welaýatynyň Gumda şäherçesiniň 28-nji, Türkmenawa şäheriniň 5-nji, Mar şäheriniň 35-nji orta mekdepleriniň okuwçylaryndan ibarat bolan ýygyndymyzyň türgelleriniň bilen sepkleri eýlemekleri hormatly prezidentimiziň gahraman arkadamyzyň ýurdumyzda sporty ösdürmek barada amala aşyran işleriniň ajaýyp meýwesidir. Aziýa çempionatyna gazanılan üstünlük Türkmen sportunyň halkara derejesindäki awraýyny artdyrdy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň gahraman arkadamyzyň sporty ösdürmekde durmuşa geçirýän özgertmeleriniň öz bolşy dagrylanmasydyr. Türgellerimiziň gazanan üstünlükleri täze ýyl bayramyna öz bolşy sowgatdyr.